ýylyň ortalaryna Günbatar ýurtlary bilen tehnologiýa ýarşynda bolan Sowet Soýuzy öňçüliginde epesli izgal ýandygy belli boldy. Şol döwürler Moskowitz bilen Volganyň öňçüligi dowam etse-de, bu ýeterlik gelmeýärdi. Moskowitz döwrüniň ekonomik we elýeter bahaly maşinlaryny Norwegiýa we beýleki Ýewropa ýurtlaryna satýardy. Volga bolsa diňe hökümet iş ýerleri we beýleki baýlar üçin lüks awtolawlary öndürýärdi. Ýöneköy halk üçin ýeňil we elýeter bahaly ulaglaryň ýetmezçiligi ýeti duýulýardy. Bu ýetmezçiligi aradan aýyrmak üçin Sowet hökümeti täze marka döretmek üçin uly zawod gurmaga karar bererler. Ýöne Sowetlaryň awtolaw öňçüliginde ýeterlikli tejribeler bolmansoň olar Ýewropa ulaw öndürjileri bolan Renault, Peugeot, Volkswagen, Fiat bilen duşuklar geçirdiler. Bu duşuklardan soňra 1966-njy ýylda Italiýan markasy Fiat bilen aralaşyp gol çekiler. Şol ýyl hem halkyň ulawynyň öndüriljek 1,5 milyon kvadrat metrlik zawodyň gurulşyna başlanýar. Bu ägert uly gurulşyň bahasy häzirki biziň döwrümizden pulunda hasaplasak 4 milliard 100 000 dollara deň bolar. Bu zawod Taliýat şäherine gurulýar. Bu täze öndüriljek awtolawyň adyny saýlamak boýunça bütün ýurt boýunça iňoğdan ad tapmak boýunça geçirilýär we bu ýarşda gatken teklifleriň içinden Jiguli saýlanyp seçilýär. Bunyň sebäbi bolsa zawodyň gurulan ýeriniň kapitalyna Jigulovski daglaryň bolanlygy sebäpli bu çıkan täze maşina Jiguli diýip ad berler. Zawod öz ilkinji ulagyny öndürmek üçin 1967-nji ýylda Ýewropada ýylyň awtolawy adyny alan Fiat 124-üň patentini satyn alyp öndürmäge başlarlar. Ýöne ulagyň Sowetlaryň howa şertlerine çydamly bolmak üçin ulagy kämilleşdirmeli. Munyň üçin Vaz we Fiat hünärmenleri birlikde işleýärler. Fiat 124-üň motory Namililer tarapyndan soğuk hova şertlerine çydamly motor ýasalar. Sowetlaryň erbet ýollarynda rahatlyk bilen hereket etmek üçin ulagyň hadagoý bölegi tutuş täzelenler we kuzowsy alňadylar. 1970-nji ýylda zawod dolu gurulyp bitirdiler we ilkinji ýylynda zawod tarapyndan 220 000 ton ulagy öndürmek planlanar. İlkinji ulagy bolan Vaz 21 nol Jiguli 1970-nji ýylyň 22-nji aprelinde Leniniň 100 ýyllyk bayramynda birinji ulagy zawoddan çykar. Vaz 21 nol 1-2 motorly iň ýokary tezligi sagatda 140 km-dir. 1971-nji ýyldan başlap bu ulagyň hatchback görnüşi öndürilip başlanar. 1973-de ýyllyk ulag önümçiligi 660 000 ýeter. Şol ýyl bu görkezji 1 milliona ýeter. Bu bolsa Wazyň dünýäde iň köp ulag öndüren 3-nji zawod bolmagyna getirer. Ýumşak hereketi bilen Sowet ýollaryny aňsatlyk bilen hereket etdilen her bir sürücüniň özüniň bejerip bilýär sada şekilde öndürilen üçin Sowet halkynyň uly sevgisine münasip bolýar. Zawodyň ýurtdaşyna ilkinji satışlary 1970-nji ýylda Varsawya uradylýar. Daşarky bazarda ulagy Vaz ady bilen satmak islemeýärler. Muň üçin ýurt içinde oduna satmak ýarşy geçirilýär we bu ýarşda Lada saýlanýar. Ladanyň saýlanmagyň sebäbi Lada buny haýsy dille okasaň hem aňsat okup bolýar we haýsy dille bolanyny düşünip bolýar diýip Lada saýlanýar. Şondan soňra daşarky bazara Lada ady bilen satyp başlanýar. Lada beýlek ulaglara garanyňda has kastualy öndürilen üçin ilki Bolgariýa, Günörtü Germaniýa, Kuba ýaly döwletlere satylýar. Zawod 1904-nji ýylda öndürip başlanan Fagrolly ulaglary bolsa Britaniýa, Awstraliýa, Ýaponiýa ýaly döwletlere satylýar. Bulardan soňra 1977-nji ýylda köp tejribe toplap
dol öz büyüşleri bilen Lada Niva ýa-da Lada 21 önümçiligine başlanýar. Aslında Lada Niva çölde we daglyk geçmeti kyn bolan ýerlere gitmek üçin döredilýär. Niva Ural daglary we Sibir ýaly kyn howa şertlerinde synagdan geçirilýär. 58 gradusluk ýapaşak ýere çykan 1 metr suwda we palçykly ýerlerde hereket eden ulagdyr. 1978-nji ýylda Paris sergisinde görkezler model bütün dünýanyň ülkesini özüne çekýär. Sergiden soňra Ýewropa halkynyň uly sevgisini gazanar we zawodyň ýurtdaşyna iň köp satylan model bolar we şol sanda Ýewropada satylan 4x4 ulaglaryň 40%-ine eýe bolarlar. 1980-nji ýyllarda 6 silindirli Porsche motoruny ulanyp Rally Dakar ýarşyna gatnaşar we dokor derejelere eýe bolar. Ýurtdaşyndan gelýän zakalara kynçylyk bilen ýetişýän Niva aslında yerli halk üçin çykarylsa-da, we talky ulaglary almak üçin ýyllap oçuga garaşýardylar. Lada Niva Russiýada we Ýewropada tüýtgenek we polisiýa ulagy hukmynda ulanýar. Antarktidada gözlük işlerini geçiren alımlar yük daşamak üçin ulanýar. Bu ýerde 10 ýyl boýunça -54 gradus sowuk howada 40 000 kilometrden köp ýol geçen dünýäde ýeketäk ulag bolýar. Nivanyň soňky rekordy Everest dagynda 5700 metr beýiklige çykyp hiç bir ulagyň çykyp bilmejek beýikligine çykar. Dünýäniň her ýerine satylan Nivanyň ölümçiligi 1993-nji ýylda saklanar. 1980-nji ýylda Lada 21 nol kämilleşdiriler we täze Lada Riva ady bilen öndürilmäge başlanar. Bu model bolsa tiz wagtda Ýewropalaryň içinde uly sevgiye münasip bolsa-da, Ýewropa standartlaryna gawat gelmeýäni üçin satylşy pete düşmäge başlaýar. Şol sebäp bilen Britaniýadan, Kanadadan satışlary saklanýar. Soňra şol standartlara gawat gelýän model öndürmäge başlanýar we şol wagtda Ýewropada satylýan Renault 9, Volkswagen Golf, Opel Kadett, Volvo 40 modellerine meňzeýän ulag çykarmagyna girişilýär. 1984-nji ýylda ilkinji ulag öndürilýär we WAZ 2108 diýip adlandyrylýar. 2 we 4 kaply görnüşleri çykarylyp başlanýar. Bu model WAZyň ilkinji öňden çekiji ulagy bolýar. Bu model ýurtdaşyna Lada Samara ady bilen satylýar. Uly umytlar bilen öndürilse-de Samara Lada Riva ýaly uly satışlara ýetip bilmeýär. 1990-nji ýylda Lada 2110 öndürilmäge başlanýar. Ulag bir altylyk motorly, elektrik aýnaly, täze gezdiriji sistemaly görnüşi öndürilýär. 2002-nji ýylda Rus howpsuzlyk testlerinde 4 ýyldızdan diňe ýarym ýyldız alary bu bolsa kompaniýany täze howpsuz bir ulag öndürmäge başlamaga sebäp bolar. Şeýlelikde 2004-nji ýylda Lada Kalina öndürilýär. Bu ulag airbagly, ABS-li, hidrolik rol we klimat kontrolly Kalina Lada ulaglaryň Ýewropa bazarlaryna girmegine sebäp bolýar. 2009-njy ýyldaky krizisden ziýan görüp WAZ bir näçe bölümlerini ýapýar we bu krizisden kompaniýany batyrman çykarmak üçin markany Renault kompaniýasyna satýar. Soňra Renault we Nissan tarapyndan kämilleşdirilen täze Niva we Lada Vesta, Lada Kalina öldürmäge başlanýar. Misirde, Gazagystanda, Orta Asyýada has köpçülik alynan Lada 2107 ölümçiligi 2012-nji ýylda tutulýar. 32 ýyl boýunça dünýä taryhynda 19 millióndan köp satylan model dünýäde iň köp satylan 5-nji awtolaryň biri bolup, iň uzak wagtda ölümçilikde galan diýip rekorda giren bu Lada 2107'dir. Dostlar, siz Jiguli'nin haýsy modelini aldyňyz we sürüp gördüňiz? Komentar diýip geçiň dostlar. Dostlar, şu günkü videomy şulardan ibaret. Sağlıkly görüşürüz. Hoş sağ olun. Kanala like basmagy da bolmagy unutmaň.